Haçandan aýdym bilen onçaýlama alaga tapdyň? Gowy soragdy. Hop. Ýadyma düşýände mer men köle onçaýlamak bilen aý okymaga beter alagamaty we hakydama adam nyşan etýärda. Aşpezi ýa boýdaşynyň bilen haryda gitmek. Men ikisini-de halaýan. Hawa. Libas haryt etmeden hoşuň gelýärmi we bişter lybaslary ki alýaň näjirik ýola? Dürüst ony aýdaýyn. Men darkol haryt etmeden beter hoşum gelýär. Weli şola bişer lybaslary ki alýan lybas rahaty we tarapy bolsun diýen üçin lybas kän awaz edensem. Hawa şonjüre. Ýagny men darkol özüme beter pul harç diýip bilýän. Kän wagtly öýüň içinde näme etýäň we iňki halyýa tafrihiň öýüň içinde näme we eger karar bolsa näçe muddetlap nodelimeli bolsaň başarýaňmy ýa ýok we näçe saat günde guşy bilen işleýäň? Beter beter kän oh beter ahy men kän guşy bilen işleýän ahy işlem şol meni bitirmeli la men. Öýüň işlerini beter halaýan we iňki halaýan tafrihim-de film gözlemek we nudella beter halaýan we günde diýip bilýän.